Assalamu alaykum Mehriban dostlar. Sağman oturmasanız. Asuda diyarımızda hormatly prezidentimizin sayesinde her uracakda çağ seslerinin belentten belent yanlanmanı arzu edip çağların sesat gepleşiginin täze sanına başlaýar. Mehriban dostlar, Mehriban çağlar gelin onunla bugünkü mihmanlarymyz bilen tanışyp bolalım. Benim adım Gülceren. Men aylar Balkarağa şäherine geldim. Salam, men adım Özümgül. Men 8 ýaşymda. Ha? Näçe güldüm? Adyň açakkam bu da. Vay vay. Men Şamrap. Ozat. Men 8 ýaşymda Aşgabat şäherinden geldim. Men adım Gülceren. Ha? Ne boldy? Men adym Gülceren. Vay vay. Näme gülkünjäň? Näçe güldüm? Vay vay. Men adym Gülceren. Ona menem özüm şey dip tanıştyraýynmy? Ha? Ona menem aýtjak diň boşlaňa men adym Batyr. Gülber almanda şey dip. Vay vay. Adyň eşit bolmady bu gara sen? Ha? Aýtjakkam adyňy? Näçe? Adyň aýdaýda. Näme? Yo adyň aýtdamy? Kim sen adyň? Benim. O sen aýdaýmadyň. Kim adyň? Minyat. Miniat bolsaň şu kamera seretde men miniat. Näçe ýaşyňda bolan ona maýdanda şeýle seredipçik. Ha? Adyň bilen ýaşyň aýda. Tomuş edip oturan illeşmemede. Makaca bırak geldi. Maksat. Ona hel bollay. Üç adam madyny aýtdyňlar. Maksat. Haý sen adyň? Ben adım Maksat. Maksatmy? Abeleklerine Murat geldi kim? Okuda ýaly. Okuda sana Murat geldi diýerlermi? Ha. Makaja kim? Onda öýde ýaly. Vay bu 3 tane adyň bar da ona. Näme üçin 3 tane ady bar? Ay, dadam bilen nänem onu nakjakda, men dakjakda 3 tane dakjakdylar da. Ha, dädiň onda akçak diýdi. Nänem men dakjakda. Nänem başga takçak diýdi. Ha. Ondan Ona 3 tane goşuk berdiler da. ha üçünden de hal diýdiler mahyrynda. Şeýlemi? Nänem aýdym takçak diýdi. Nänem Murat gelin dakjak diýdi, dadam Maksat dakjak diýdi. Vay bu. Kiçeldi ben Makaca diýer. Ha, makaja. Kiçeldi. Ha, kiçeldeňe de şomy? Makaja, maksat kän kiçelmendir öýle. Näme jeni güldüm? Vay bu. Bize sen bilen gülýip oturamasak mı niýat bugün? Adyň aýdaýda maňa. Aýdaýda? Aýtjakkamy? Birje tapar aýdaý. Birje tapar aýdaý adyňy. Valve. Ha, adam sorajak. Gaçynym aýtdyn. Nägili. Nähili adyň aýt. O edip şu kamera seret. Adyň aýtyp ber. Kime? Kime? Evet. Ananda. Adyň aýtyp ber maňa. Onyat. Miniyat bolýa. Miniyat bizde mihmançylykda şeýlemi? Gowum miniyat? Evet. Gepleşigime de geldiňmi? Evet. Gowy çykyş etjekmi? Evet. Soraglama jogap berjekmi? Evet. Öňüňde kimler mihmançylyga gelse begenýän? Mamam bilen babam gelse begenýän. Ha, şolar gelse begenýänmi? Näme üçin? Sebäbi mamam maňa gawdat getirip berýär. Uwdat getirip berýärmi? Näme getirip berýär misal üçin? Ay, puljaga getirip berýär. Puljaga. Ay, günlerdaýdan mamam, enem, ay, Meret daýy. Näme üçin begenýän olar gelse? Sebäbi bilemok. Keni näme tanamo? Ha, gelýän emem tanaň okmy? Kim mihmançylyga gelýär öýüňde? Ha? Ha? Öýüňde kim mihmançylyga gelýär? Bäy bä. Cennet çakam. Kim? Cennet çakam. Kim ol? Rahat. O şehirde yaşıyor. Şo gelse begenýärmi? Näme üçin begenýär?
Ha, o qavadım. Öňüňe mehman gelende näde gowy hyzmat etmeli? Salam. Salam diýmelmi? Ona gelin oturun, çay vereyin, oturun gelin diyen. Nahar vermeli. Nahar bermelmi? Gelin oturun diýmeli. Gelin oturun diýmelmi? Yadıma gelen akta. Ýadyňa gelen okma. Hava. Bizim evimizde yatık gideyin diyen. Ýetik gidaýyň diýerdiňmi? Jynanam. Kalkı verdi. Kakan gelse begenýäm, ýöne mehmançylyga kim gelse begenýäm? Edip pikirlenýäs. Şeýlemi? Allah valli. Hawa, näme boldy? İşte adam. Hiç adam bolmadymy? Aýtdyňmy men soranyma jogap berjekam sen. Ay boldu da. Suda. Haýsy? Boldu da. Bolmy? Awal valli. Ay bo. Toýa gitdiňmi sen? Açan gitdiň? Ay beş mamın toyuna. Şolarda da gittim. Beş maalaň toýuna gitdiňmi? Kimiň toýuna gitdiň? O sizin. Oğulçaryň kim? O sizin. O sizin. Oğulçaryň kim bolýar? O sizin. Ben tanıyarım. Oğulçaryň sen tanýarmy? Kolun kakana tanıyarım. Kerwen kakanam tanýar. Vay bo. Sen kolun kakan tanıyarsın. Yo, men Kerwen kakan tanamam. Kim ol? Kolun kaka. Kerwen kakan emmek tanamam onu. Yaşlar toy edip dur ha. Senem eline mikrofon alıp näme diýip kutlaýak? Hamana beş mağa aynı gece baktlı oğlum diyerim. Hamala bahtly bolýar. Hamalı da hamana. Hamana näme? Ey misal için Bahtly boluň diýsen o gysga çyk bolýar damy, uzyň otlamala. sizin toyunuzu kutlayan. Zat verim. Zat berip. Etseňem gowulyn gurlandy, näme gurlameli? Toyutcara. Aw, Son toy itken var. Şoňa diýer. şoňa diýersiňmi? Beş mağa aynı gece baktlı oğlum. Men sizi yüreğime dudum. Men sizi yüreğime dudum. Ha? Toyda şeydi kutlanýarmy? Ay hamanı bir sürpriz getirip verin. Mysal üçin näme sürpriz? Ay ulakanrak bu zat. Ulakanrak barda. Hamanı çargıt, eğneşik, sonyak getirip verin. Ha, şoňa alak egeneşik sowgat etjekmi? Ýok, sowgat edersiň. Ýöne men näme diýjek gyzyklanýarna. Ha. Beş mağa aynı gece baktlı oğlum. Oynayan taşırdı. Daşarda oýnaýarmy? Tant oýnasaň näme? Yine utanyan tayda oynamana. Toyda tant oýnamak utanýarmy? Näme üçin? Ha? Ken adamlar var yanında. Kän adamlar barda utanmalymy? Ha? Utanyan onunla. Tant etme utanýarmy? Oynayamı? Haýsy şumy? O da hanol. Bularmy? Hava. Bular sowgatlam size berjek. Hemmesine mi? Hemmeden bu. Men hemmesine arkadaşım sanırım. Sen hemen alkıtacakmı bulan? Onu beylek çıkışa oturan çağlara nem verirsin? Men hemmesine arkadaşım. Hemen akıtacak mı? Vay bu. Hemen ne edecek on? Oynadı oydu. Hemen oyna biçmiyor on kene verdi. Yok. Kende mi? Neçe tane var? İstane. 3 tane mi? Yok, 3 tane ken. Kene ha. Zira ken çağlar çıkış edip dur bilen mi? Görüntüne beylek çağlar. Bolli. Ne bolly? Bolli. Sığırın sağ şahy çep şahyna, çep şahy sağ şahyna bak ya. Şonu aytyp beren maňa. Sığırın çep şahy sağ tarafa bak ya. Aha. Çep beylek şaham eyle tarafa bak ya. Sığırın çep şahy aydı ben bilemem onu. Indi näme gullum? Indi näme çen gullum? Men dinleme gulup oturýarsyň ay. Bolli. Bolu gulup bolunmy? Indi guljak adam.
Gülmonna. Hani gülýärmi kan seyre daýnany? Indi güljek gady beni gülýärmi? Bolli. Näme bol gülüp bollaň şeýle dämi? Indi güljek gämi? Bol endi gülem dok. Sorun sağ çep tarafa bakya. Sağ çep tarafa bakya. Berdakim çepi. Awa, ýony sagy bolýar ony. Aberdi sağ dämi? Ýok, o çepi. Sağmy? Awa şahy. Ha? Ben sağ barmay. Ýok, ýaňytma şeýle. Ýaňytma jaýyp bermeli. Sygyryň sag şahy, çep şahyna, çep şahy sag şahyna bakya. Sorun çep sağ tarafına bakya. Çep sağ tarafına. Sygyryň sag şahy çep şahyna, çep şahy sag şahyna bakya. Sorun çep sağ tarafına bakya. Aha. Beylek sağ çep tarafına. Sorun çep sağ iyilik tarafına. Ýylak tarabyna. İyilik tarafına. Sazlanıp aynaya seyledim yaylaya. Vasıldığına koymaya. Tazeyle kutlu olsun. Vay bu täze ýolda la. Ha? Bu täze ýol geçip gitdi, täze ýolda la bu. Jigiň barmy sen? Kim o? Atacan bilen Ayceren. Atajan bilen Ayjeren. Seňe madym? Gülceren. Gülceren. Gülceren, soň Ayjeren, soň Atajanmy? Şundan. Yok, Ha? birinci yerde ben Atacan son. Ha, birinji ýerde senmi? Ondan sonra Atacan, ondan sonra Ayceren. Soň Atajan, soň Ayjeren. Üçüncü Ayceren. Üçüncü Ayjerenmi? Sen birinji ýerdemi? Şundan. Bay bu goýram jigilen ýa goýram okma. Oğlan. Küçüğün ma. Sen jigiň barmy? Hava. Bir küçük bir. Täş näme diýdin? Ters nazar. Täş nazarmy? Hava, o da ulu. Küçük sen nuriş. Jigilen näet goýram onuň, goýram näet bildireň. Ay, olama kömek etip berýär menim şeýlekde onga goýanna. Kömek eden üçin goýrammy? Ha. Tügür sürmäge öwretýän. Ören owy. Oyuncaklar oynatmalı. Oyuncaklar oynatmalymy? Sen näde oynatýan jigileňi? Sıkırda da oynatýan. Şykyrda da oynatýanmy? Topam oynayar ol. Şundanam, Ayjerenmi? Şar versen var, şar tapır on yara. Şaram ýarýarmy? Yar. Şar ýarsa sen gorkansyň. Pah olyara. Baba korkuyor onu. Şarmy? Yok, onunla kal baba korkuyor. Gorky kaçyp gitýärmiň onda. Yok, aylardan ben korkuyorum. Aýylardan gorkyan? Aýwam näme? Tokoyda var. Tokoyda wa bay. Tokoya gidip ýörensiň sen her gün ha? Enemin yanına tokoyara orada taşıdaydı. Babamı kaydıyan ayı. Bamy kaýtýan eneňleň ýanynda tokoyan bir zat barmy? Ağzı böyle sana korkuyan ayı babamı kaydıyan. Kakamın yanına gidecek. Kakam ýanyna gitjek. Şu wagtmy? Näme üçin? Gidecek. Häzir gitjekmi? Ha? Gidelim öylesi var. Şu wagt gidesin gelýärmi? Men soralarıma jogap berjekkämi? Näme üçin? Kyn gördüňmi? Soralarym kyn da. Hava soğudan bana gidecek. Soğudum alıp gideýän na. Ha? Soğudum alıp gideýär, soğut berjek sana. Öyle. Alo, tiz kömür. Dinleyen doktor kömür. Näme hizmet aydı ver. Doktor belik kaydı ver. Çıplak çıkıp bırçağa başladı kızdırmana. İyan o koku nahar. Adı näme Gülbahar. Ady näme Gülbahar? Bay ba, Gülceren bolmaly. Kurcuk. Ola onu tiz varsa. Bolýanda tiz barjakmy? Gülceren diýdiň däme sen? O Gülceren näle? Kurcuk ha. Gülceren diýip aýdaýmalla denem. Ýa-dadyň goýup çyk. Ha? Sen mi? Awa. Ady näme Batyr diýip aýtsaň näme şu joga şerini? Ha? Küçük kedin vaydı. Küçük kedimmi sen? Awa, menem küçük kedim bir de urlu. Ay çekke. Indi ýa-da aýtjakmy? Aýda. Aýdyp bolduňmy? Allah. Indi nere gitjek?
Öýe. Öýe gitjekmi? Bolar mende gepleşigimiz häzirlikçe. Bolýar, näse wodun bereýin? Bolýarmy? Getir. Ne getir? Getir. Ana sen sowudun, sowulum diýeler, ne bolýarmy? Kowlukkaň sen. Nire kowlukkaň? Men kakamyň ýanyna gitjek. Kakan ýanyna gitjekmi? Hawa. Anna sowul diýmer bolýar şu wagt. Tawaliyecek. Sowul diýjekmi? Gitjek. Gitjekmi? Hawa. Ýaňça geldiň näme? Inte kenguruma med peşmediň sen bilen. Yok, o gitmeli. Öýe gitmeli. Hawa. Biraz çıkış ederler, tek beýlik çağlaram çıkış edip otera. Ha? Sowudun. Gepleşiň üstüne salam urçadyň mı? Näneme, dädeme, ejeme, kakama, mamama, babama, ballama, öz muallimi Serdar muallima, Serdar muallim onu. onun cennet çekeme, onun Aha. bayramını geleceğe, çınar çekeme, kıyızına, Kıydına. kıyızına, Adı yok mu? bak, Adı kim? adi, Ha? Yadımda şunok mu? Bolýar. Kıydına dik geçecek. Başka? Medine, oydursun, sınıftaşlama, muallima, salam ettim. Gepleşimde gelip duran da bolýarmy? Böyle gidecek. Bolýar, sağ ol. Ha? Bolmy? Onu sowudyň market bolmy? Bora? Gideýinmi? Bor, gideý, sağ ol. Gepleşiň üstüne salam urçadyň mı? He, hava. Kimler? Mamam, babam, kakam, ecem, nenem, dedem, ballim, ecekem, cennetcekem, kefscekem, fatmaceken, ballalım, onun şahadetim, oğulları, altın geleceğim, ağaylağım, gülenlem geleceğim, solara salam etken. Şolara salam etdiň. Şeýlemi? Hemen de salam etdiň bolýar, ören oý. Sınacekeme de salam etken. Ha, olam galmasyn diýäňmi? Ha. Bolýar, bulam sen sowudyň. Günlerdeydim mamamın, eceme, kakamın, cigime, eneşenceme, babamın, onun atama, eneme, daylama, şolun hemmisine Salam etjek, ha? hava. Şolaň hemmenden salam etdiň, menem sowudum berýän. Neceme davalayacağım. Ejeme sowul etjek. He. Ana şu kamera tarafta goýdy, wa diýjek näme diýesiň geldi. Ha? Ecen görünür mü? Ejen görnüni? Ýöne ejen seni görüp dur şu an. Hı. Ecem televizorda görüp otyra. Ha, ejen telewizorda görüp otyr şu wagt. Şoň üçin ejen birdaklar aýtda görüp oturan üçin. Näme? Ne vaytawla mı? Näme açam bilemi? Eje sowul diýip salam diýip birdaklar diýip. Ha? Haydi bayağı Gaýdyp barýasa? Buralarda okuyacağız böyle. Näme? Buralarda okudursa böyle da. Biz kaydır. Bir oglanca uğraşsaň boldy, biz gaýdar. Minyatif var ha. Söde menciyim. Olam koşku velya. Ha, olam boşky bilýärmi? Ha, şolam gurulsaň gaýdar diýäňmi? Onu hiç tätiýim oturjak gelmi? Mekan, kakam, nargul, gülenem gelcem, ağaylağım, mergen, äse, gözce, babama, mamama, Aha. neneme, altın gelceme, merdana, permusa, Süleymana, saadetime, Sağ ol diýen onu? sağ ol, Sağ olun. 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 Şokun hayatın hemen Öyle gepleşiniz ay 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 Yangan salarım dedi Şadidik manam dedi Yaşık yaylamın
Ha mehriban dostlar, mehriban çağlar, şeylik bilen gepleşigimiz tamam boldy. Asuda diýarymyzda hormatly prezidentimiziň saýatynda çağlaryň ses goý mundan beýläken belent ýaňlatyn. Siz ýaşlyk teleýänini tomuş etmäge dowam edin. Biz bolsa häzirçe siziň bilen hoşlaşmaly. Sag olun. Çakta